Salam dostlar. Bugün biz atooç sözler menen koşo gelgen ele bele kömökçü etişini öğrenöbüz. Ele bele kömökçü etişleri ötkön çak maanisini bildiret. Başkaça aytkanda biz ötkön çaktagı süýlemlerde koldanabız. Misалы, 2 ýyl murun men mektep okuwçysy elem. Başkaça aytkanda 2 ýyl murun mektepde okuçumун. Azyr men studentmin. 10 ýyl murun bul darak kiçine ele. Azyr çoň darak bolup kaldy. Çoň enem 20 ýyl murun mugalim ele. Azyr baarger. İştebeyt. Baykem student kezinde semiz emes ele. Azyr biraz tolup kaldy. Gelgile dostlar, azyr biz ele kömökçü etişi jak müçe ulanganda kanday özgörerini karap göreli. Men murun daryger elem. Sen murun daryger eleň. Siz murun daryger eleňiz. Al murun daryger ele. Biz murun daryger elek. Siler murun daryger eleňer. Sizder murun daryger eleňizder. Alar murun daryger ele. Gelgile dostlar, azyr biz ele kömökçü etişi oň formada, ters formada, surowly formada jana ters surowly formada kanday özgörerini karap göreli. Men kiçinemde şok elem. Algaç oň formasyny garaýbys. Men kiçinemde şok elem. Sen kiçineňde şok eleň. Siz kiçineňizde şok eleňiz. Al kiçinesinde şok ele. Biz kiçinebizde şok elek. Siler kiçineňerde şok eleňer. Sizder kiçineňizderde şok eleňizder. Alar kiçinesinde şok ele. Emi ters formasyny garap göreli. Men kiçinemde şok emes elem. Sen kiçineňde şok emes eleň. Siz kiçineňizde şok emes eleňiz. Al kiçinesinde şok emes ele. Biz kiçinebizde şok emes elek. Siler kiçineňerde şok emes eleňer. Sizder kiçineňizderde şok emes eleňizder. Alar kiçinesinde şok emes ele. Dostlar, emi surowly formasyna ötöbüz. Men kiçinemde şok belem. Sen kiçineňde şok beleň. Siz kiçineňizde şok beleňiz. Al kiçinesinde şok bele. Biz kiçinebizde şok belek. Siler kiçineňerde şok beleňer. Sizder kiçineňizderde şok beleňizder. Alar kiçinesinde şok bele. Dostlar, azyr ters surowly formasyna öteli. Men kiçinemde şok emes belem. Sen kiçineňde şok emes beleň. Siz kiçineňizde şok emes beleňiz. Al kiçinesinde şok emes bele.
Biz kiçinebizde şok emes belek. Siler kiçineňerde şok emes bileňer. Sizder kiçineňizderde şok emes bileňizder. Alar kiçinesinde şok emes bele. Gelgile dostlar, dagy misallarga köňül bereli. Былтыр жол кире 10 сом эле. Ал эми быйыл 15 сом болду. Бул жерде Алиса менен Айжандын диалогуна карайбыз. Алиса сурап жатат. Айжан, мурун бул жерде китеп дүкөнү бар беле? Айжан жооп берип жатат. Ооба, бар эле. Көңүл бурганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ийгилик каалайбыз.